Milli iqtisadiýetimiziň usul-gomynyň ösmegine munasyp goşant goşýan Türkmenistanyň Tenagatçylary we Telekeçe birleşmesiniň agdasy Bayram Ali tarapynyň çägine ýerleşen Akçeşme harit nişanly süýt önümlerini öndüren husus kärhana welaýatda öndürjük işleýän kärhanalaryň hataryna tanalýar. Hormatly prezidentimiziň keçi we orta telekeçilik gollamak barada edýän biýmeçber aladalarynyň ruhlan zähmet çekýän ýerli husus kärhananyň işçileri öldürýän süýt önümleriniň hil derejesine aýratyn ünserip, ilaty süýt önümleri bilen üpçün etmekde uly işler amala aşyrýarlar. Kärhanada häzirki wagtda her günne ilatdan we marlaçylyk hojalyklaryndan şertnama laýyklykda süýdüň 4 tonudan gowrak kabul edilýär. Günnelik kabul edilen süýt husus kärhananyň barlakhany bölümine ýürüýte hünärmenler tarapyndan gözden geçirilýär. Täzelikde bu kärhanada daşary döwletleriň süýde gaýtadan işleýän tehnologiýaly enjamlarynyň bir näçe toplumynyň oturdylmagy netijesinde berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne mahsus bolan gatygyň, gaýmagyň, aýranyň, dorogyň, meske we sary ýagynyň jemi 20den gowrak görnüşe öndürilýär. Göze gelýuli owadan döwrebap gaplara gaplanan bu süýt önümleri içerki bazarlarymyzda hem özüniň bäsleşligi ukyplygy bilen tapawutlanýar. Husus kärhananyň öndürýän ýokary hili azyk önümlerine ilat tarapyndan ulusda bildirilýär. Yerli husus kärhananyň işçileri halkymyzyň ösen isleglerini nazar almak bilen toý saçaklarymyzy bezejek süýt önümleriniň täze görnüşlerini öndürip ilat ötürleýärler. Bu kärhanada Türkiýanyň belli kompaniýalarynyň ýokary tehnologiýaly enjamlaryny oturdylmagy bilen süýt önümleri bilen birlikde peýnirin hem dürli görnüşleri öndürilýär. Daşary ýurtdan getirilen haritler bilen bäsleşip bilen bu süýt önümlerine bolsa, ilatyň islegi barha artýar. Akçeşme harit nişanly bu önümler ýurdumyzda geçirilen azyk önümleriniň sergilerine hem munasyp ornalýar. Azyk önümleriniň bolçylygyny döretmek barada işlere özleriniň munasyp goşantlaryny goşýan telekeçiler şu günler hasam huzurly zähmet çekmek bilen özleri barada döredilen giň mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza hemde hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.